Ayo, şeylerek. Uy, doğrudanam haqiqi. Bir mut qaraşadır. Salam, men Qazaqstanly biznesmen. Eger ruhsat berseňiz, siz ýaly owadan gyz bilen owadan ýurtlary aýlanmak isleýärin. Seyahatsizga qiladi. Neme diýäň? Doğun sen gowyrypdyr daşar ýurda gezmäk çykdy ýa. Jaksy problema jok. Birak Ýöne men bu ýerleri bilemok we bize önamli turagentstva gerek bolar. Ýöne pulum känem bolsa ekonom eder ýaly, amatly bolsa hasam gowy. Muqamly seyahat. Muqamly seyahat. Sizem dostlaňyz bilen, ýakynlaňyz bilen, maşgalaňyz bilen daşar ýurda dinjalmaga ýa-da seyahat etmäge gitmek isleýän bolsaňyz maslahat berip biljek ýerim bar. Muqamly seyahat. Dusuz garaşyň ikinji sezonyň ikinji bölüminde bugün bizde mehmançylykda Winnie hemle tweetdi. Winnie tweetdi. Adam ne merajik. Winnie tweetdi normal da. Winnie tweetdi. Tweetdi. Özden açıklatyra. Görýärdiňiz men dusuz garaşy. Näme diýsem, men öňküden aýratynlyk konsertde geçdik. 30 saat var diye. Basan konsept, her xil outdoor için gowzagantlar bar. Oýsy çok kontaktlar aşakda goýýan. Görýärdiňizmi? Gyzyklydymy? Gülýärdiňizmi? Düşünýärdiňizmi? Çalajak. Köp ber düşünükli, köp ber düşünüksiz. Goşulýar. Öňküden bir üýt goşukluk. Most görensiňiz, utulan komanda burçyýe. Acize burçumdan tayin dur. Bir komandan bagtyny ýatyryp, bir komanda e-mail bolýarda şunu. Daşkarap dugdam ipledik ýa-ni dusuz bolmagy dowam eder. Ana. Ta sezonyň näme diýsem, üýt goşmak birinji gören bolsaňyz, näme bolýar? Men Rowşana garşy oýnaýan, Rowşanyň öz mehman bolýar, meňem öz mehman bolýar. Men teň bilen, Winnie bilen, senem tweet bilen. Başoň üçin turan komanda her bir sanja borçlar e-mail bolýar. No ýeseňiz gelse ýok diýseňiz, ýok men komandamyň ýerinde durjak men diýseň, onda bilen bolýar başlaýalım. Dep bolşýar men başlajak. Perlerle araňaýlam. Su persi, ondan ýene näme persi bar? Howa persi barmy? Garaç su persi Ariel bar. Disney'den. Disney bilen kontraktyny ýapýar. Diýenden soň näme işle meşgul bolup başlady? Arçalyp suw daşamada. Ya filtre arasy suw ha. Onda çypar näme? Aýdaýynmy? Aýda. Ine Ariel'a sağa döndürüp başlapdyr. Cringe Rover'a ýükläýler. Çebrek iýmany halyanlara näme diýler? Näme soraglar gülkünje? Näme çebrek iýmany halyan adamlara kliçke daqylýar. Bolýar. Näme diýler? Çebraşka. Yok kamburcuydum ya nemele. Smoky eyes. Naraslavonya. Barack Obama ingowren nahar khayfi. Barack Obama ingowren nahar khayfi. Bilemok. Ver Michelle Obama. Ver Michelle Obama. Michelle adı. Bugün batira. Gullum. Sa belli. O gullu yani qowda. Hakkını verelim. Öyle burç diye beydi oturmayın. Koprikol yani böyle. Daha ente. Qaysi zalda sport edilen ok? No, bilemok. Qaysi zalda? Vokzal. Böyle poydaki cevap görmem. Böyle gullu qowda yani. Burçlar, özüňizi gorkutmasyň. O diýen ajylar. Prosta ehtiyat var falan dedi. Asgar diýen telefon aksesuary. Bilemok.
Çehol. Çehol. Da. Geçeydim çıkol. Şeyden. Şu canını verecektim o yine de öz ayağıma parturmayın dedim. Onu çek horlayacaktım da. Iň bet pavarot, hays pavarot. Iň bet pavarot. Hays pavarot. Glömo. Kurtoy pavarot. Yol hareket. Ya yol hareketi düşünmedim gülüyorduk ya. Hakiki. Oy. Pişiklerin halap dinleyen aydımçası. Bilsem nereden? Doja Cat kelle öyle. Doja Cat. Sonra anfafad edilýär maňa bizim. Kurtoy Pavarot'a anlattı. No, ha. Doja Cat olmadı bilmedim. Miyagi. Şu padaşyz gowda. Miyagi. Diýen bolsa ha. Miyagi? Miyagi. Miyagi. Vardı o vardı. Hayti DJ'den korkgalar. Aysı DJ'den. DJ Snake. Gülme sanayım mı? Benim gülmez mesela. Evet, düşünmedim. Ne o snake yılan ya? Eşikleri yumuşatmayan paddelka yumuşa näme diýdi? Yunus'a derler de. Yok, taýda değil mi? Eşikleri yumuşatmayan paddelka yumuşa näme diýdi? Gatoş. Yumuş derler bilem, gatoş. Evet, kullu gavam. Men bunlar gülerdi gaýtmadım. İki kıyam. Dostlar görüşýär geçip beren Elvan Studio. Täze teklip bilen gelýär. Teklip gödürlüýär. Gyýy tarap bolup gelsen, oglan tarap bolup gelsen, gyýy tarapyň kameraçy hem de suratçylary sowga döken. Öýlenip bolýandyr. 10 ýylyň nirde diňiz? Saňa ne gerek ya bolýar? Bize gerek de. Ýaşlary ýol. Kim beňde? Nesip bolsa, şu Elwany YouTube bilýär. Hiç yili hafta avariya düşmeyen oğlan kim? Kim? Yolaman. Onyar yerse sakla. Hudaýa hatyrda saklajak boldy bu. Gowaken. Gowa gaçygy. Uzun saçını wagtly ýuwup ýydyk etmeýän gyýda näme diýdi? Onu kirlik edýän, hapak edýän. Bilemem. Rapunzel. Rapunzel diyecektim de yani No, Rapunzel, Rapunzel. Tipa Rapunzel. Da o kadar aýtma, kinim wagtyna şol. Bir aýtjaň bilbiles aýtma. Mumyaların halayan aydımı. Burcu sen biraz goýup kılar. Aýda ne? Rap müzik. Zalagatin neçe disbalans var, Snake bilene uğrapı bilýär. Haýsy gök önüm pultygy şitlap bilen ok. Köwölüne video çekostik mi geçiyor? Yaman köp soğuyor. Balya ayda. Bilemem. Bu Dubai'ye gittik. Soğan. Soğan. Ya. Soğan. Tipa soğan. Soğan. Iň köp diskoteka gidýän gök önüm. Gülme. Näme çykdy da gülme? Bolýar? Burç iýmäli. Bilemem. Redisco. Gowaken ýa-ni. No. Gülme. Gowaken. Haladım benim ya. Bırak sen oturayla. Hemen bırak. Vadim давай. Проспай, Вадим! Haýsy aýdymçyny iýesin gelýär. Подробности girsem bip. Meňe mi ýesim gelýär şol? Köprek bipletme var. Подробности girsem. Ýok, berwesatda. Haýsaydım çe. Marshmallow. Sen mi ýesin gelýär okma?
Gülle hagam. Qaysi planetada chilim çekmäge ruhsat berilýär? Aytı planetada. Merkuriy. Kuri. Ma. Qowy. Murawar gülme. Gülüyor. Ya. Vallahi gitti. Sen tayarlamasan qovalıp çıkar. No. Bermelisinden az bilim berýän Dünya Belli Üniversitet. Bermelisinden az. Az bilim berýän Dünya Belli Üniversitet. Az vırtma näme? Qaysi? Cambridge. Todo titreyatıyor. Ya, şunun akşama kalıyor. Ya gözün yum patalat gözün getiriyor. Yok. Eşitmeyen klouna näme diýilýär? Ker hayran. Aydaýyn mı? Haydi. Joker. Sarkazm bilen bilen olar. Şu açalı dilim degire. Ay başladı yani. Yok. Rot geldim. Bak. Eline geçirip çıkayım da. Oğlum. Yema. Işık ateşinde yanmadık. Şey deyip duvsuz uğraşıyor gelip. Dur lan hocam. Nerdanın gözünü detektör koyun ananı. Aytaşan erçes kovilon ha. Karışan. İyiyem o. Garaş yanımdan acı. Dur lan bilemem. Oy. Ya bular ya acı garaşamakdım ya öyle acırak. Başta oraya acı däl öýtdüm. Yani şu günden has acı öýtdüm. Tersine. O diýen acı däl eken. Ýöne Dilin parar zawad etmekden. Gepleşigi soňlap biljek. sabah balgam oldu. Gittikçe acayip var bunu. Dostlar görüşün ikinci sezonun ikinci bölümüne bugün de mihmançılıkta Winnie hem de tweet dedi. Atlardan bir ayet geçseniz. Ereş. Şamar. Sağ olun geleniz için näil gyzykly boldymy? Gyzykly ýerine biz erti kimdi görýäs. Indiki bölümlerde kimi mihman görmek isteyen bolsaňyz we şoňa meňde samsyk soralar bolsa kommentarlarda belläp geçseniz bizim sizin adyňyzy belläp geçip ulanırız. Bugünkü bölümimizi ýazga geçip beren Elvan Studio we düşüren ýerimiz Bostan konseptinde köp sağ bolsun aýdýas. Bunu primärne da şeyden tutorialdy. Şu saydan bana patpisat edip bärden beýleki videolarına gidip görüp bilersiňiz. Kanalda başga da kontentler peýda bolar. Kanalda başga da bet kontentler dörap başlar. Screen show ýaly.